Daşowdyň etraplaryna suwlardaky betbagyçylyk hadisalary köpelýär. Demirgazyk Türkmenistanyna suwlardaky helakçylyk hadisalary artýar. Daşowdy welaýatynyň etraplarynaky kanallarda we ýaplarda suwa düşenini, gark bolýan çağlaryň sanynyň köpelýänligi barada habarlar gelip gowuşýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine maglumat berýär. Soňky bir aýyň dowamynda suwlarda bir näçe helakçylyk hadisalary bolup geçdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 maýda habar berdi. Şol sebäpden polisiýa işgärleri uly kanallara gözewçiligi güýçlendirdi. Olar kanala suwa düşýän çağalary kowýarlar diýip olaýtdy. Şeýlede Tomutku diýince alışkan kurlarynyň öňýany 1-2 hepde mundan ozal könrüňiç etrawyny häkimetler öýleri aýlanyp, diýince alış döwründe çağalarynyň kanallarda we ýaplarda suwa düşmegine ruhsat bermejekdigi, olary ese owan etjekdigi barada ene atalardan dilhat alypdyr. Diňe könrüňiň ödüne soňky bir aýyň dowamyny azyndan 3 çaga suwda gark boldy diýip habarçy regiondan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Tomutku diýince alış döwürlerine regiona çagalary lagerlere uratmaga mümkinçilik döredilmeýär. Şol sebäpden köp çaga garawsuz galýar diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň sözlerine salgylanyar. Onuň sözlerine görä ene atalary işleýän ýa-da eklenç gözlegine daşary ýurtlara giden çagalar Tomutku diýince alış günlerine idegsiz we gözewçiliksiz galýar. Ýaş çağalar kanallara gidip suwa düşýärler. Egerde ol ýerlerde ulu çağalar bolsa kiçileri halat edip bolardy. Ýöne haçan hemme çağalar ýaş bolanyny hiç saat edip bolmaýar diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä bu aýlarda ekrançylyk ýerlerini suwuruş mövsüminiň başlamagy bilen kanallarda suwuň akymy güýçlenýär. Meteorologiya maglumatlaryna görä may aýyna ıslyk howanyň derejesiniň 36 gradus çene çykan wagtlary hem bolupdyr. Daşowdy welaýatynyň mundan ozalky ýyllarda da Tomutku diýince alış günlerinde kanallarda we ýaplarda helakçylikli hadisalar ýüze çykypdy. Geçen ýyl Tomus aýlarynyň aýagyny Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary häkimetleriň hatarnak çeşmelerine salgylanyp Tomusyň dowamyny görogly etrawyna 8 adamyň olaryň 5-si ýaş çagy, Saparmurat Niýazow etrawyna 6 çaganyň, Godag etrawyna 4 adamyň, Gurban Sultan etrawyna 3 adamyň ýapda suwa gark bolup helak bolanyny habar berdi. Döwlet ýetirligindäki köpçüliklerin habar beriş serişdelerine Demirgazyk Türkmenistanyna suwlardaky helakçylikli hadisalar barada habar berilmeýär. Galy bersede Türkmenistanyň döwlet telewizion kanallaryna Tomus pasyryna çağalaryň ýurduň dürli künjeklerindäki şowsany Köpet dagyň etegindäki çülüjül götünde ýerleşýän döwletiň garamagynaky diňe alış merkezlere, lagerlere goý berilýänligi barada gepleşikler efire berilýär. Ýöne şeýle mümkinçilikleriň ilatyň näçe prosentini el ýeterligi barada statistik maglumat ýok.